Salam dostlar. Bugün yer bilen otelden çıkıp aylanmana varyat. Otelimizin taşı şular yalak. Bizimki ikinci etajda. Ayarda da bana hemen araşıp dur. Dün akşam nahari iptal edip ondan sonra biraz aylanıktı. Aylanmak isteyen yerlemedi bir iki tane. O yerlere barsak saat 5:30'dan sonra girmek olanak dedi. Enne bugün hazır yer bilen şu yerlere aylanmana varyat. İçini göreli ne hillatlar var, ne yıkışıklar var. Bilelikte görmeye çalışalım. Dün akşam geç gidemedi. Şu yerinin köpçülüğü kalmalı yeterlikte bugün olsa yıkışıkken adamlar yok ekeni. Bu yukarıdaki kıratlar olsa kızıl renk kabırının sebebi bu Hıtay Tadeyel'in akı bedel edilen nemeleri şular yağlı bedeller edip Hıtay Tadeyel'ini karşılayalar. Bu yerde de akşamlık ya öğlen şeyle sattığı edilen olmalı. Şeyle otellerin ve sevda merkezlerinin arasında da şular yağlı Hıtay'ın tarihi binalarından birisi. Bu yerde de konser, tiyatro kurulyan olmalı. Dostlar, bu binanın adı Jonglo binası. Bizim dilimizde deprekli din divaydiler. Aydılışına göre Tang dövrüne kurulan bu din sonradan Ming ve Qing hanlıkları tarafından bir neçede kaytadan kuruluptur. Bu dinin işi şehirdeki beylikli dinler ve kapılar için referans noktası olmak ve halka vaktin neçe barandığını bildirmek için kurulan. İnne olun içine gidelim, içerisinde nemeler var, nemeler yok, onlar görelim. Adına göre deprekli din değil ya, içerisinde deprekler dağıtlar bağımı, onlara sin edelim. Yani deprekli dine girmek için şular yerlerden bilet almamız gerekli. Menine şu maşine olanıp bilet aldım. Bahası okuçu olsun yani student olsun ne şu anın ne şu yerden bilet çıkarıyor. Bu maşin kan olanmak için şu yeri Hıtay şenfencengini yani Hıtay kimliğini değirmemiz gerekli. Yani bizim kimliğimiz yokluğu sebeple yankı satı için öyle bir de kimliğini verdi. Şu yerde onun kimliğini değirdik. Sonra bileti satın aldık. Şu yerden barladan geçmeli. Suvaşı barlayalım. Bilet barlayışına okudundan geçtik. Şimdi yakarlıktan dostlardan girmek hem görünmektim. Çin Hanlı tarafından kurulan deyip ama bu yerde 1384 yılda Ming Hanlı tarafından kurulanına ait ya. Belki men tapan internette tapan malumatlarım yanlışrak olup bilir. Şunun için bu yerde hakiki doğru malumatlar yazılırken 1384 yılda Ming Dynasty tarafından yani Ming Hanlı tarafından kurulan bina. Bu yerde de şeyle ullokan bir tane var. Şu ullokan ağacı töngmeni şu cana kakıp her saatte adımlara saat belirtirler. Aşağılarda şeyle yani gidecek kuyucukların içine güller ekilip şular yağlı şekiller verilen şeyle bedelen her tarafında da var. Gelin annem içinin nahillerini seyredelim. Bu yerde Gadien Xi'an'ın kartası.
Bu yerga ham şeyle kichik bir daş qo'yibdirlar. Ya'ni daş qisilan bir daş ekeni. Şu binanın qurilishida şu daşı olibdirlar ve çıkarıp bu yerde adamların serifine şu daşı çıkarıp qo'yibdirlar. Bu yerde yukarı katı da vardı ya. Yukarı katını görelim o. Yukarı çıkıp baran şuları alı. Plastik dağının içine koyulun. Cahim ağaçları, ağaçtan yapılan kuruluşları. 下把听你们对吧？ Saat 8:30'da açılıyor. Bizim saat 8:30'da sağlap geldik. Gelişimizden adamlar şeyle duruşunu aşağıda yukarıda daş teorunu adamlar tutuş aylanıp gelmeler yapıyorlar. İnternette Google'dan tapan informasyonlarıma göre bu yerin içerisinde bir neçe deprikler varmış. Yani deprikleri adamlara şol ir dövrde, kurulan dövrünü sağladı bildirmek için. Yani her saatte bir yerde uğrayan olmağı için ne olur yani doğru bilmedim yani. Şol deprik kalkmak bilen adamlara sağladı bildiriyen ekenler. Yani şu an taş dövrünü aylanım yani hiç deprika tapmadım. Yani seyredin Teoronun manzarası Hıranovadan böyle biz canlar gördük. Teoronun odanını gördük. Şimdi görelim. Dostlar şu yerde sizden Allah kamera için sormak isteyen çünkü Bradong'daki baranımız yani barıp gören binamız John Law binasıdır. Ona İngilizce'de Bell Tower deyirlər ekeni. Bell Tower olan adam bizim dilimizde canlı din size deprekli din deyip yanlış aydıptırın. Şu yerde hemmeninden ötünç sorayan. Bu Law binası deprekli din diyen manini anlatıyor ekeni. Yani İngilizce'de Drum Tower. İçindine deprek bağlı sebepli adına deprekli din deyirlər. Yasalışlarına seyredende Xitayın tarihi binalarının ne hili öten bolanlığını görkezler. Bu din hem 1380 yılda Ming Halı tarafından kuruluptur ve beylek esası binalara gözgülük maksadı bilen ve şehirdeki yaşayan adamlara hop belyanlığını ya yine şoğum edeş esası hopli havarları hava vermek için kuruluptur. Yani ikisini karıştırdım yani anık bilemek yankı canlı din adamlara hop anlatmak için kuruluptur mu ya da bu deprekli din adamlara hopu anlatmak için mi? Yani şu iki bina ikisi tarihi biraz meydeşirak geliyor ve yankıyalı men okan datlarımın içindeydim. Alan malumatlarımın içindeydim. Şoları alınan eken. Yani anık haytının haytı için niyetleninin bilemek yani esasat şol iki niyetlilerin birisi sağa da anlatmak için adamlara vakit bildirmek için birisi hem hop bileni adayına adamlara şu hopu şehirde yaşayanlara bildirmek için sesvamka Bana haf ulu seslilen uğranıyadayında tutuş şehre yanlanyanlar yani yerde oralardan hemen şehirlerim olar ya ulakan değil bu Chang'an şehirde belki olar ya ulakan değildir ve adamlara şol aytmak isteyen hatlarını yetirmek için yeterlik bolyanlar diye fikir etten binanın her yerine şular ya kiçili olulu deprekler var. Şöyle tavuk var ekeni. Men tapan informasiyalarıma göre şol dövrdeki kurulan yeri
Şiyan şäheriniň merkezinde bolupdyr. Yani şol döwür Çaňan bolan bolsa, şol Çaňan şäheriniň merkezinde bolupdyr. Ýöne häzir bolan soňlar Şiyan şäheri giňelip ulalanyň sebäpli bu binalary getirip şu giňelen häzirki zaman Şiyan şäheriniň merkezine getirip oturdypdyrlar. Bu maglumatyň näçe dogrudygyny, näçe ýalňyşdygyny dogry bilemok, ýöne tarihi informasiýalarda şeýle düşündirilýär. Menem Google'dan tapan, yani eyliden gözlep informasiya alan yerlerden gurrun vermeye ve size yetirmeye çalışan. Men internetdäki tapan maglumatlar bilen şu ýerdäki tapan maglumatdan biraz dogrurak gelýär. Ýöne şeýle diýär. Binanyň ýani gurulmagynyň sebäbi adamlara sagada habar bermek üçin, ýani şu wagt bilim şu deprek adamlara sagada habar bermek üçin gurulýar ekeni. Saat akşam 19-dan 21-çe, ýani gün watandan soňra adamlara gün watanlygyny habar bermek üçin, signal bermek üçin we şol wagtda şäheriň uly gapysynyň gurulmagyny habar bermek üçin bir gelek deprek kakylýar ekeni. Sonra akşam 22-den 24-çe yarıйча şäherdäki ýaşaýan adamlaryň gorunyp tünetmek üçin ýene de bir ýere kakylýar ekeni. Ol kakylanydan ýene şäheriň goruny has güýçlendirýän bolmak üçin beli. Ýerden saat 5-den saat 7-çenlem ýerden kapylaryň açylyşyny habar bermek üçin jan kakylýar ekeni. Eger de adamlar ýani daşary çykmak üçin ýa-da akşamlyk şol saatdan ýer öýüne dolanmasy üçin, ýani şolar ýaly maglumatlar hem adamlar ýetirmek üçin hem de şäheriň eskerlerine gorunyp tünetmek üçin şeýle diňler urupdyrlar. Ýene şu ýerde aýtman geçen bir adyma taň hanlygy döwrüne diýär, näserden taň hanlygy döwrüne diýär. Bu bina gurulupdyr. Ýene de bir alan ýalňyş informasiýalarymda şu wagt dogrulygyny tapdym. Ýani bu ýeriň adynyň deprek binasy bolmagynyň sebäbi taň hanlygy döwründe şu ýerde ullakan deprekler bolup ýanky gurrun beren işlermi şol deprekler ýerine ýetirilýär ekeni. Sonra bu uly binany Ming hanlygy döwrüne galdyrdypdyrlar we edil şu taň hanlygy döwründäki deprekleriň duran ýerinden şu binany gurupdyrlar. Şoň üçin hem bu binanyň ady deprekli bina bolup galypdyr. Men Google'dan alan informasiýalarmy biraz inglizce, biraz taýçam bilen bulaşdyran bolmak üçin eli. Ýöne soňundan hem taýda edip ýetişdim. Şana gelip deprekli bina bilen jaňly binany aýlanyp gördük. Aýlananyňa degänmi? Bahat 10 ýuan, ýani student bolamyz üçin 1.10 ýuan, belek 10 2 30 ýuan bole, 30 ýuan aýlandyk. Men pikirimçe degä aýlanyp görmäge degä. Jaňly bina gat burodan näle ýöne deprekli bina, deprek kak görmek bolýar. Ýene içinde kendi deprekler we ýetgeşik informasiýalar ýazyly ingliz dilinde. Men pikirimçe aýlanyňa degä. Yine de diýip gelen musulman köçämide geldik. Häzir biraz gün ortalygy da alıştyryp, sonra hotele gidimde gider. Bu köçede 1-nji gün, 2-nji gün şular ýaly adamlar bolýan bolsa men 6-njy güne, 7-nji güne hiç ýyl gödemede tirplemok. Näýe adamlar gelýär, nähili nemeler var. Ýandan köçede şkol passady. Diňki dostumyzdan gün ortalygy üçin çörek alaly. Şu uly çörekden aldyk. Ondan şu an bahasy var. Gidinledim, buna bakarın çiğdi. Şuları alak, Bulkadan aldık. Önkede aldık, tamam oldu. Bärinikine barlaly. Nähilli aýdayyn, köçäň uğruna şeýle bir datlarkän, şeýle bir ýer ýaly, çer ýaly, üýtgeşik görnüşde datlarkän ýöne köpüne Hytaýlaşdyrypdyrlar. Yani nälerden Hytaýlar musulman däl, ýöne Hytaýlaşdyrypdyrlar. Hytaýlaryň goýan tagamyny aýsyny beripdirler. Şoň üçin köp tadyna barlap bilmedik. Hemem bahalary aradaýdym-da, bahalary Katardan näl gymmadrak. O köçeden şu çykdyk, ýekje bolmaýan ady we o da aşy Hytaýlaşdyrypdyrlar. Bu haýys. Aşy Hytaýlaşdyrypdyrlar, egerde hakyky köýleriň özi ýaly ýa-da musulmanlar ýaly edip tagamly goýdan olsalar onna
Katego olardı. 下午再去送吗？ Ama KFC görecekti ya. Bizim içimizden yankıratlar naharlar ip bilmeyen yakatak verdi. Ama bir de bırakığımız ip bilet olun. Böyle atelmeden çıkıp baran suat şeyle her gelip atelle olanlar. Şu surattan golelerine yeni öldür surat çekenler var eken yine. Atlar ne diyen ama öz diline yat gityenler var da şeriftiler. Berde Rus diline alanlar var. Bir de hemen hatımı da alırdık, yürüdük. Ay şeşe ay. Ay, 谢谢。再见。谢谢啊。好，谢谢。前往车厢中间移动，请为需要帮助的乘客让座，请勿在水后。Dostlar Xi'an International Airport'una da geldik. Bir günlük yani 24 saatlik Xi'an gezilencimiz şu yerde bitiyor. Hoş sağ olun. Yeneki videolarda görüşeceğiz. Özünüzde güzel seyredin. Sağ olun.